Essalawmaleýkim hormatly ildeşler şu gün 2025-nji ýylyň 31-nji oktýabry hepdäniňem anna güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly ildeşler şu gün meň bilen Muhammet Düýeji gatnaşýar. Muhammet aga Demokratik güýçleriň konstitusion sentryň ýolbaşçysy Kanadadan. Muhammet aga hoş geldiňiz salowmaleýkim. Salam salam Myrat aga hoş gördük salam watandaşlar. Sag boluň. Ine şu günki biziň çykyşymyzyň temasy hökümet dolandyryşy we maliýe krizisi. Ýagny şul iki problema bir-birine bagly. Hökümet dolandyryşyň hiliniň gaçmagy we Türkmenistandaky maliýe krizisiň. Şular şeýle bir bir-birine bagly. Häzir biz şony aýdyp geçeris, ýöne käbir Türkmenistandan gelen informasiýanam biz görüp geçeris. Men bir topar materiallar ýygnadym, şonam biz diskussiýa ederis Muhammet aga bilen. Muhammet aga, onda ýaňky men material görkezeýin. Şo barada bir gürrüň edeli, onsoň esasy temamyza geçeris. Rugsat berseňiz. Ine birinji material Muhammet aga. Häzir bir minut. Ine şu materialda serediň hormatly ildeşler. Türkmenistanda bolup geçýär. Men okap bereýin. Ine ýazylgy men okap bereýin şuny. Şeýle diýýär-de. Täzeden goýuň. Mähriban adamlar we hemme häsiýetini üçin we hemme aktiwistler görüň diýýär. Türkmenistanda ýurdumyzda Aşgabatda adamlar daşary ýurtdaky ilçihanada wiza almak üçin dur nobada durýarlar. Özlerem 15 göterim prosenda ýaňky pul karz alýarlar gitmek üçin ýa-da öz eje-kakasynyň jaýlaryny satyp daşary ýurda gaçýarlar. Düşünseler indi daşary ýurtlardan bal ýok. Diňe ganojak ataly ogul Berdimuhamedowlar dymyp erkinlige çykmaly. Dynyp erkinlige çykmaly. Ine şul wideoda üns beriň hormatly ildeşler. Ine Serdar Berdimuhamedowyň gazanan üstünligi. Birinji bilen wiza girizip bizi daşyna çykarmana bekledi. Içiniň ýagdaýyny kynlaşdyryp Türkmenistanyň içindäki ýagdaýlary has kynlaşdyryp katastrofa getirip adamlar mejbur ýagdaýda ýagny öz öýlerini öz maşgalasyny terk edip daşa ýurda maşgalasyny eklemek üçin ýa-da okuw diýip Türkmenistandan gaçmana mejbur boldular. Ine şul Türkmenistanyň prezidentiniň edil Serdar Berdimuhamedowyň gazanan üstünlikleri. Soňky üç ýylda wiza girdi, Türkmenistanyň ýagdaýyny mundan beter kynlaşdyrdy, adamlar gaçyp başlady. Ine muňa näme diýjek Muhammet aga? Bir kommentariý berseňiz. Bi belli bir zat, şu zakonomerny zatda, şulaň ýurt dolandyryş mehanizmi getirjek ýeri ähä şu. Indem beýlägem Myrat aga muny ýanak zat ýaman öňküdenem beter erbetleşer, sebäbi hökümetiň hiç hili girdejisi ýok şu wagt. Ne pagtany alybildile, ne bugdaý alybildile, ne neft zat eksport edip bilýärler, ne-de Türkmenistana inwestisiýa goýýarlar. Iň bärsinden indi Türkmenistan bilen söwda etmekligem howply beýleki döwletlere. Şol üçin şu zatlaryň boljagy belli zat. Indi hökümetiň içindäki işgärler Kimiň elinde pul bar diýip, şolardan nähili pul elinden almaly diýip alada edip, kanun çykarýarlar, degişli düzgünleri girizýärler, banditler ýanak adamlaryň öýlerine girip, öýlerinden mallaryny alýarlar. Hä Türkmenistanyň ýagdaýy mundan hem beter erbetleşýär şu. Isle isleme. Sebäbi bula indi ýurt dolandyryp bilenaklar. Ne pullary bar, ne moralny şoňa ýagdaýlary bar ýurt dolandyrmana. Halkyň ýirgenýäninem bilýärler. Hiç kim hiç zat edenak ýurduň içinde. Hemme kişi bir garaýyş pozisiýada dur. Her kimem gidibilse Türkmenistandan gitjek. Ine Muhammet aga men ikinji wideony görkezeýin-de. Öň. 91-nji ýyllarda arkaýyn gidip gelýärdik. Wiza gerekkä pasport alýaň, gidýäň. Soň ýuwaş-ýuwaşdan Nyýazow wiza girizdi. Ýagny ýöne şonda-da birnäçe döwletler galdy. Ýaňky baryp gelmäne. Serdar Berdimuhamedow geldi, Türkem baglady, hemme döwletleri baglady. Ýek-tük döwletler galdy, gidip çykyp bolýan döwletler. O ýere adam gitmeli däl. Dogrudanam hiç kimiň işem ýok o ýere gitmäne. Ýagny ne iş bar, ne neme bar, ýol bar o taraplara. Ýa bir zat eder ýaly. Şonda-da şoň üstünden adamlar çykyp gidip başga döwletlere gidýärler. Mejbur ýagdaýda. Ine, şu şul wideoda bir serediň Muhammet aga. Hä men goýaýyn şuny. Hä bir minut. Sesini bereýin. Ine şul wideoda bir gelin Çykdymy gelje? Aý oň bolsun. Sag boluň, Taňryýalkasyn Döwran. Sag bol, Taňryýalkasyn gowumy? Çaý içersiň. Üns beriň Muhammet aga, bir aýal maşgala bir firmaň üsti bilen wiza alýar. Uly bir üstünlik gazanan ýaly, uly bir bagt işlän ýaly tort getirip ýaňky sag bolsun aýdýar. Beýleki döwletlerde olar zat ýok. Üns ber şuňa. Şul aýal çykybildi. Bolmanda-da pul töledi, wzýatka berdi. Öň eger-de ýöne çykyp bolýan bolsa, Serdar Berdimuhamedow köp-köp taňyrýalkasyn, kawyçkada. Bizi indi kynlaşdyrdy, bir topar wiza almak üçin bir topar firmalar, bir topar adamlar, bir topar korrupsionerler bizden ýene-de köp pul alýar-da, biziň çyk, biz-ä çykýas onda-da. Biziň çykmagymyň ýaňky möç, pul möçberi ondan beter galdy. Häzir iki-üç müň dollar bermeseň çykyp bolanok diýýärler. Eý bul ýöne çykjak bolsaň Muhammet aga bir bir aýlyk ýa Türkiýä baryp geljek bolsaň diňe wzýatkasy ýa 1000 2000 3000 dollar tanşyňa bagly. Özem şu gelin wiza alyp ýa pasport alyp wiza alyp bul bir toýlap dur gidip sag bolsun aýdyp firma ýaňky neme edýär. Beýleki döwletlerde bular ýaly ýok. Afganistanda-da, Özbegistanda-da, Gazagystanda-da, Täjigistanda-da gülkünç. Men öňem diýän, Türkmenistan döwleti ýok how. Siz bir döwletimiz bar diýip işläp başga döwletlerde Türkmenistanyma barýan diýip pikir etmäň. Iki sany idiot Türkmenistany dolandyrýar, olam dolandyranok. Hemme zady aşakda ýaňky korrupsiýa tabşyrdylar. Näme etseňiz ediň, bizem gazanýas, sizem gazanyň, shema tapyň, dwiženiýe tapyň, halky talaň, Ýaşaly, keýp çekeli, Gurbangulyň aýdýan sözleri. Alla ýokdur, Hudaý ýokdur. Kelläňizi döwüp ýörmäň. Şu gün keýp çekiň, ýaşaň, men ýaly, ertir näme boljagy belli däl. Aňyrsyny ökgelen ýok. Ine şul tipli milli lider, Türkmenistany dolandyrýan adam Serdar Berdimuhamedow baklaşka dolandyranok Türkmenistany. Diňe onuň toparynda, komandasynda Hydyrow bar. Ýaňky ene doňuz däl-de, ministr inostranny, içeri işler ministri. Ine şoň bilen bir zatjagaz etjek bolýar, onam kakasy baglaýar. Hatda şonuň protokolynyň, ýaňky apparat prezidentiň, kanun çykaryjy apparat prezidentiň ýolbaşçysy Gurbangulyň adamsy. Serdar bir komanda berip bir ýaňky bir karar çykarjak bolsa, şol adam gidýär Gurbangulyň ýanyna, ondan rugsat alýar, olam aýdýar ýok ýa hawa, ondan soň karar çykýar. Üns beriň. Bir sany idiot, narkoman, tirýeki, tans edip ýören bir kellesi giden Bütin Türkmenistany katastrofa saldy. Näme üçin oňa oňa dur diýen bolmady. Ow, sen näme işleýäň diýen bolmady. Şony şo pursatlary ulanyp, şul adamyň kellesi gitdi. Indi diýip başladyk ony indi agzyndan halk watan halksyz bolmaz, prezident halksyz bolmaz diýip gürläp başlady. Biziň öňki 5 ýyldan bäri aýdyp gelýän zatlarymyzy indi alyp başlady. Şonuň üçin näçe biz gowşasak, intek halk galanok. Halkda galaýsa, ynanyň, ertiden turup, neme, metjitlere gatnap, hajy bolan kişi bolar. Irden gelibem işe aglan kişi bolar, men siziň üçin hyzmat edýän, men siziň üçin işleýän diýip, bir topar spektakllar görkezer şul adam. Ynanyň. Ine muňa näme diýjek Muhammet aga? Bir aýal maşgala diňe wiza alanda Türkiýä gitmek üçin, olam bir angliýskiý, amerikanskiý wiza däl, Türkiýä gitmek üçin wiza alanda toýlap, bagt işlän ýaly adam pul berip elbetde özüni duýýar. Diňe Türkmenistanda şol ýaly bolup bilýär. Özbegistanda awtomat wiza, wiza ýok. Gidibermeli. Pasportyňy aldyň, min, samolýoda mindiň, Türkiýä gidibermeli. Afganistan şeýle, ýaňky Azerbaýjan şeýle, Gyrgyzystan, Täjigistan, hemme döwletler, Gazagystan şeýle. Biziň döwletimiz ine şuňa-da adamlar şükür, Allajan asmanymyz parahat, gül ýaly Türkmenistan diýip, ýagny begenýärler. Muňa näme diýjek Muhammet aga? Myrat aga şuňa hiç hili komment ýok. Ýöne şu aglamaly zatda biziň halkymyzyň ýagdaýyna. Öz ýurduny taşlap gitmek üçin begenmekleri, tort getirip bermekligi bir gynanç zat. Şondan çykybilsem bolýardy. O gezde tersine seret, Gazagystanyň teňňesini türk banklary konwertasiýa etýär. Ýagny her gün sen baryp teňňäni tabşyryp lira alyp bilýäň, dollar alyp bilýäň hemme. A Türkmenistan 32 ýylyň içinde häzir hiç zat edenok. Graždanlar gaçyp syksa gaýtam şoňa toý etjekler, praznik etjekler, bellejekler şony. Bu ä şol üçin watandaşlar bu ýurdy beýtdirip goýmaýly. Ýurdumyza eýe çykaýly. Bor, aýdyň bolsun. Indiki materialy serediň, Muhammet aga. Bulam bir material, gaty gynanç bildirýän material. Serediň, hormatly ildeşler. Men okap bereýin, bolmasa size görünmez. Hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz, polisler eden etdiligini bize halas eden etdiliginde bize halas ediň. Sen indi ynanç haty bilen öz aýalyň awtoulagyny dolandyryp bilmeýän diýip, polis işgäri täze nokta hokta çykarypdyrlar, ýagny polis bölümleri, gorkuzyp para almak üçin. Biz näme edeli? Menem Türkmenistanyň raýaty ahyryn. Aýalymyň Sürüjilik şahadatnamasy ýok men ýolla ýoldaşy bolup aýalymyň awtoulagyny sürüp bilmejek bolsam näme üçin notarius kanun esasynda maňa ynanç haty berdi polis bölümi biziň konstitusiýa kanunlarymyzy görmezden gelýäler haklarymyzy bozýalar bize ulag gaty gerek çagalar okuwa we işe gatnamak üçin Hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz bize diňe siz kömek edip bilýäňiz diýip aýdýar. Ine muňa näme diýjek? Bir adam, ýagny öz aýalyna maşyn alypdyr. Şo maşyny sürjek bolýar. Notariusdan ýaňky ynanç haty bar. Şoňa-da polisler gadagan diýýär. Eger maşyn adyňa bolsa sürüp bilersiň. Başga biriniň adyna, ýagny öz maşgalasynyň çagasyna ýa-da aýalyna, eý meň gülkim tutýar, gürläp bilemok şu wagt. Aýalyň adyna bolsa sürüp bileňok diýýär. Eý, bular haýsy ýerlerden bu kanunlary çykarýar? Ha, nämä esaslanýar? Bular diňe Serdar Berdimuhamedowy korrupsioner, ýaňky maslyk Gurbanguly Berdimuhamedowa ýaňky esaslanyp karar çykaraýmasalar, başga bir dokument ýok-a şuň şuň esasynda ýaňky gadagançylyk etmäne. Hany Serdar Berdimuhamedow? Hany men bir wideo görkezeýin Muhammet aga. Şu ýerde siz kommentariý ediň, onsoň men bir wideo görkezjek. Aýdyň, näme pikir edýäňiz şuňa? Näme diýjek? Şuda hökümet ýok diýýänimiz şuda. Hökümet polnosty her kim dolžusyny satyn alýar, bar nähili pul gazansaňyz gazanyň diýýär. Nähili yrsalap pul alyp bilseňiz alyň diýýär. Bizem size aýlyk berjekkä diýýär, beren agam aýlyk. Beren aýlyklarynam ýene surat almak üçin okuw jaýlaryny, mekdepleri süpürişdirmek üçin, garaz remont etmek üçin, bolnisalary remont etmek üçin, iş jaýlaryny remont etmek üçin şoňa sarp etýärler. Ozam baryň gazanyň diýýär, ozam şo bolýar-da. Polisiýa-da gidip, aý meň dokumentiň bilen işim ýok, dokument görkezme pul ber-de gidiber diýýär. O aýtýany şo-da. Biz kanun bilen işimiz ýok, puluň berdi. Dogry diýýäň. Ine, hormatly ildeşler, ine men size bir zat aýdaýyn-da. Türkmenistan hökümedi a öz adamlaryny, öz hökümet işgärlerine 250 müňden gowrak adam işleýär. Şolara 100 dollar bilen 250 dollaryň arasynda aýlyk berýär. Ortaça 200 dollar. Şol 200 dollara hökümet işgäri ýaşap bilýärmi? Ondan gazet, žurnal, görgüli mugallymlardan, Zanaweska, remondy, hemme zadyny çekýärler. Pagta, oňa, muňa. O görgüliler bir 70-80 dollarlara galýar aýynda. Nähili ýaşap bolýar? Olar mejbury ýagdaýda korrupsiýa etmeli. Men olary aklamok. Meň diýjek bolýan zadym, hökümet başdan seni bikanunçylyga itelär ýaly edýär. Başdan iteleýär. Başdan şeýle bir şertler döredýär, sen diňe korrupsiýaň üsti bilen ýaşamaly. Diýmek, şu hökümet diňe korrupsiýa sistemasy işlär ýaly, korrupsiýaň üsti bilen döwlet dolandyrar ýaly edilen hökümet. Eger-de döwlediň baştutany, milli lideri, prezidenti gutaran kezzaplar bolsa, onda elbetde döwletem kezzaplygyň üsti bilen dolandyrýar. Ine size mysal. Hiç ýere gatnamak gerekkä, subutnama gerekkä. Islendik adamyň, hökümetde işleýän adamyň aýlygyny soraň. 200 dollardan geçenok. O diýmek, şol adamy hökümet korrupsiýa itelýär. Hökman et diýýär. Şuny etmeseň işden gitýär, maňa-da getir pul diýýär. Ine. Myrat aga, üstüne men ýene bir zat goşaýyn. Seret, gözle, şu wagt Aşgabatda elitny jaýlar bar. Iň bärsinden 150 müň, 200 müň dollar şolaň bahasy. Şonam her kim şo jaýy aljak bolsa özlerem mejbur hem etýärler. Şo ministrlikde, prokuror, neme hemmesine almaly diýýärler-de. Ozaň 30 müň dollaryny şola öňünden tölemeli. Sen göz öňüne getir, bir hökümetiň içindäki işleýän, aýda 100 dollar alýan, maşgalasyny şo bilen saklaýan 30 müň dollar öňünden elitni jaýa tölejek bolsa şu 30 müň dollary näçe ýylda şo gazanmaly? Hiç zat iýmän içmese. Ony aldy diýeýli indi, ondan mundan karz edip aldy. Bolýa, 30 müň dollar öňünden bar eken diýeýli. A onsoň her aýda ýene tölemeli. Iň bärsinden 500-600 dollar diňe banka pul tölemeli şola. Ony nirden tölemeli? Şol üçin her kim şu jaýy alsa bara, şoly hökmän aşagyndakyleri mejbur etmeli-ow pul getirip beriň maňa diýip. Çäresiz. Hem oblastlarda şon ýaly hem şol üçin hökümetiň içindäki işleýän adamlar jenaýatsyz pul gazanyp bilmeýärler. Kanuny bozmany pul gazanyp bilmeýärler. Şol üçin hem indi şular näme etmeli hökümet? Eger ogurlama diýse, onda banklar-da bankrota düşýär, pul gelmeýär. Tölemeli pullaryny töläp bilenaklar. Eger neme diýse onda ýaňky ýanak problema. Şol üçin hökümet diýen zat Türkmenistanda gutardy. Şo sebäpden biz şu wagtlam halka ýüzlenýäs. Siz gorkup oturmaň jaýyňyzy indi hökümet täze geljek hökümet eliňizden alar diýip. Ýok biz gaýtam kömek ederis dastoýny aýlyk gazanyp Aýlygyňyzyň 30 prosentini töläp, galany bilen ýaşar ýanak edip, şo jaýyňyzam eliňizde galar ýanak ederis. Ýöne şu wagtdan halk tarapa geçiň. Şu haramzada ýabyşmaň. Jenaýata baş goşmaň. Halky kösemäň. Şundan dynaýlyň, şo jaýlar-da eliňizde-de galar. I dastoýnam ýaşarsyňyz. Muhammet aga, sen häzir doly hakykaty aýtmadyň. Men goşaýyn şo doly hakykatyňa. 30 müň dollar takmynan 30 ýyl işlemeli bolýar adam. 30 müň dollar goýmak üçin. Men bir zada düşünemok. Eger-de şunuň manat möçberinde üç ýarymdan hasaplasaň, şo jaýlar 150, 200, 300 müňe geçip gidýär. A ol ýaly pullar adamlarda nirden bolsun olaryň 100 dollar aýlygy bar. Ömründe-de alyp bilmeýär o jaýlary. E, e, eýýäm bular aýlyk tölände 100 dollar töleýär, jaý kesgitlände-de 100 müňläp dollarda ýaňy kesgitleýär. Mysal üçin ine e, men aýdaýyn Fransiýada biz aýlyk alýas 3000 4000 ýewro aýlyk alýas. Kim 2 alýar, işleýşiňe bagly. Ýöne 35 sagadyna 2000 alýar. Eger-de sen 40, 45, 50 sagat işleseň, 3,5, 4000, 5000 alyp bilýäň. Käbirler 5000 aýlyk alýar 35 sagada. Ol seň ýaňky postuňa bagly. Indi şol 5000 aýlyk alýaň, goý 2000 bolsun. 2000 aýlyk alýan bolsaň, seň kwartiraň 100 müň, 120 müň, 80 müň, Bir komnatlyň 60 müň, 40 müň, 50 müň, 100 müň şo töwerekleri. Iki komnatlyň 70-den 120-e çenli, üç komnatlaryň 100-den 150-e, 200-e çenli. Ýaňky nemä bagly. Jaýlaryň 100-den bar. 500-denem bar. Görýäňmi, bahaly jaýlaryň bahasy Ýewropada ýaly, ýöne aýlyklar bizde 2000, 5000 bolsa, o ýerde 100 dollar. Görýäňmi? Näme üçin şony gurnaýar? Garyp garyp bolsun. Diňe korrupsiýa edýänler ýaňky ýaşasyn. Korrupsiýa edýänlerem meni golýar, olaram köp däl. Galany garyplykda bolmaly. Maksat sistemanyň maksady, sistemanyň maksady Muhammet aga, adamlary garyplykda saklamak. Şu kellesini galdyryp bilmez ýaly, şu zordan gününi görüp, ýaňky Hudaýa neme neme edişi ýaly şol çokunsyn Gurbanguly we Serdar. Ine. Ýene bir hakykat aýdaýyn, gülersiň häzir. Aşgabatda kwartira, Aşgabat, Bezmin, Bagyr ýaňky ýanlaryna kwartira 50 müňden 80 müň dollara çenli. Üns ber Muhammet aga, kwartira. Hmm. Propiska bolmak üçin ondan daşary 70 müň. Şuňa sen bir kelläňi alyp bilýäňmi şuny? Hmm. Eý, bagyşlaň men gülýänime, men gaharyma gülýän. Bu kellä alyp bolmajak zat. 50 müňe Aşgabatda kwartira, 70 müňem propiska. O nähili beýle bolýar-aý? Propiska bir kagyzjyk, şo kagyzjyk gurlan jaýdan gymmat bolýarmy? Ýazyň kommentariýada siz nähili görýäňiz? Hormatly ildeşler. Ýa ine şul idiotizm. Men näme üçin şulary aýralýan? Bular idiotlar. Seň durmuşyňa idiotizmi salar, seň kelläň çydaman rak bolýaň sen. Men size aýdaýyn. Siz nähili ýaşaýaňyz şu zatlary kabul edip, men Türkmenistanyň içindäkileri geň görýän. Ine şondan ýaraman biziň-ä dogrulaşlarymyz rak bolup ölüp gidip otyr. Çydaman, bu zatlar kellä çydap bolman. Ine şoň üçin göreşýäs biz. Ine şu zatlar nähili kelläňe sygdyrjak? Jaýyň bahasy 50 müň, 60 müň, propiska 70 müň. Ne, Muhammet abi, menä kellämi alyp bilemok. Maňa ýaňky bir bir günlükde e, bagly oglanlar aýdýar, gürrüň berdiler. Ýaňky e, Ahal welaýatynyň adamlary gürrüň berdi. Marylar gürrüň berýär. Myrat aga, jaý aljak boldum, 50 müňe tapdym jaý. 70 müň soraýarlar propiska üçin. Eý, nähili boldy-aý bu? Bular Aşgabat şäheri şu Arkadaga e, şeýle bir elitni ederler. Şoňa baryp şu ýerde ýörejek bolsaňam sen ýaňky pul tölemeli borsuň. Şu ýerde dem aljak bolsaňam puluny bermeli borsuň. Näme gerek olar ýaly Arkadag şäheri? Näme gerek olar ýaly Aşgabat şäherini gurmak? Öň gül ýaly barýardyk, zat edýärdik. Gaýdyp obalara inwestisiýa et, öň gül ýaly Aşgabat bardy. Bul Aşgabat biziňki däl. Bize gurlanok. Biz şoň haýryny görüp bilemzok, Muhammet aga. Haýryny görjek bolsaň, sen şeýle bir pul tölemeli, o 120 dollar. Iki komnat kwartira pul tölejek bolsaň, 50 müňe kwartira, 70 müňe propiska. Sen näçe ýyl gazanmaly? Muhammet aga, aýtsana şony. Sen ýa adam öldürmeli, ýa bank ýarmaly, ýa korrupsiýa etmeli, ýa bir zat etmeli, sen ony gazanyp bolmaýar ony. Şo jaýlaň, alan jaýlaň eýelerini baryp tutup alyp gaýdybermeli. Hemme jenaýatkär-da, hemme. Hiç obýasneniýa ýok. Pul nirden aldyň? Nirden düşündiriş berdiň? Şu islendik şu elitni jaýdakilere bar, elinden tutup, naruçnik urup türmä alyp gider. Jaýy nirden aldyň? Nirden düşündiriş berdiň? Şol üçin bi hemme kişini jenaýatkar edip öz ýanynda saklaýar, özüniň hyzmatyna geçirjek bolýar. Gerek wagt hem özem şu jaý aldym diýýän, şuňa hyzmat etdim diýýäniň hemmesem türmä girip çykýar. Şu gazananja pulunam elinden alýarlar. Şony bir toparla begenip ýörmesin, men jaý aldym, ä şo jaý üçin patgalymçylyk etýän, ýa şuny öwýän, falan etýän, asuda howamyz diýip neme edip ýörmesin. Hökümet gyssanan wagty siziň eliňizden alýar şony, özüňizem türmä basýar. Şolam hemişe bolup duran zat. Aý Hudaý saklasyn. Ine şeýle Muhammet aga. Geliň indiki wideo seredeliň adamlar ine şul wideony ýaýradyň diýip haýyş edýärler. Şuny bir diňledeli watandaşlarymyza. Eziz Arkadagym, meň senden etjek haýyştym, men saňa ozal arza-da ýazdym, wideo-da gönderdim. Halys bara, meň ýurdumy çökerdiler, ýetim otyryn, men haram nan iýemok, şu wagta çenli indem iýmeli etmesin. Size hormat goýýan, hana tamdyryň başynda uzak gün çörek bişirip nan iýen Saparow Batyryň hossarlary. etmeli? Hä? Meň jaýymy ýumurdylar. Ozalam bir garyp galan kepbäm bar. Halys diýer ýalyň diýip maňa şantaž edip gün berenoklar. Näme etmeli men? Hä? Heý bulara görüp bolýan çäräňiz ýa bir adalat ýokmy? Adalat ýerinde bolsa gaýrat ediň maňa gol ýapyň. Halys maňa gijeden gije üstüme gelip gün berenoklar. Arkadagym maňa näme gerek, näme kömek gerek bolsa edeli diýýä. Şo widany aýyr diýip pul hödürleýärler. Maňa zat gerek däl. I onda-da olar ýalyň haram zady gerek däl maňa. Maňa adalat ýerinde bolsa hak gerek, hukuk gerek. Maňa olaň jaýam gerek däl, olaň haram zadam gerek däl. Garyp günüm, depämden gum ýagyp dur, jaýymy çökertdiler. Öňüm gyş, Traktor bilen daş döküp, traktor bilen daş döwüp jaýymy çökerdiler. Nätmeli men? Öňüm gyş. Indi-hä howlym suw alsa men neneň edeýin? Bir giden ýetim çaga 30 ýyllap. Maňa diýýän zatlarynyň aňyrsy-bärsi ýok. Hat ýazyp goýanoklar, üstüme gelip goýanoklar. Men näme etmeli? Maňa bir eltileriniň gyzy bar, ýazyp diýer ýalyň diýip, hapa-hapa paýyş zatlar diýip gün berenok. Eziz halkym, eziz Prezidentim, Arkadagly Prezidentim, gaýrat et, maňa kömek et. Bular halys maňa gün berenok. Şo widany aýyr diýýärler, üstüm miliseli. Öldürilýärler, maňa iliň zady gerek däl. Maňa näme kömek gerek bolsa edeýin diýip pul hödürleýärler. Maňa pullaram gerek däl, zatlaram gerek däl. Batyryň ejesi jaň edip goýmady gije, özi jaň edip goýmady. Baraýynmy diýip, ýok, kösenme, gelme diýdim. Näme diýeýin? Hä? Eziz türkmen halkym, maňa gol ýapyň, halal-haramy gollalyň. Haramlar ýaşap, garyplar çökmelimi? Hä, 50 ýyl oturan goňşymyň edip ýören zadyndan habaryňyz barmy? Hä, maňa diýer ýalyny diýip ýörler. Men ýetmiş, segseniň ondan giremsoň haramlyk etmen-ä. Şolaň bir agtyklar jaň edip, hat ýazyp gün berenok maňa. Adalat ýerini bilsin, gaýrat et eziz Arkadagym, kömek et. Eziz halkym, gollaň. Kömek ediň maňa. Ine Muhammet aga, men diýjek bolýan zadym-da, üns ber. Ine şul aýal maşgala şu ýerde birnäçe jenaýat işlerini at açdy. Birnäçe jenaýat işleri. Abdülkadiri Geýlany. Ýagny, şuňa basyş edýärler, wideoňy aýyr diýip, gelip öýle öýlerini ýykýarlar. E, ikinji jenaýat iş. Üçünji jenaýat işem şantaž edýärler. Ine üç sany jenaýat iş birden bolýar. Ine üns beriň, biziň bir enemiz, Men watandaşlarymyza ýüzlenýän-de, eger-de daşyndan şol ýaly bir howp gelen bolsa ýa-da duşman gelen bolsa, biz galardyk. Edil külüni çykarardyk, ölerdik bolun ederdik şony. Ine içinden bir zulum, zalym zulum edip bizi şu güne salýar. Görgüli ene aýdýar, türkmen halkym ediň maňa, beriň maňa. Hany mert-mert ýigitler Türkmenistanyň içinde? Hany mert-mert biznesmenler? Hany mert-mert çinownikler işleýän? Hany bir adalatly adam barmy Türkmenistanda? Ine şundan şu çagyryşdanam soň siz çykyp öz döwlediňizi düzetmeseňiz, ertir siziň eneňiz şeýle bor. Sen-ä gidersiň daşary ýurda işlemäne. Seň öýüňde şol ýaly zat bor. Olam wideo ýapar. Oturyp aglarsyň şo ýerde. Näme etjek? Öz öýüňe gelinçä, her wagt akylly bolsaň, bir ýerden howp gelende öňüni almagyň bilen bolmaly-da. Ine şäzir howp hemmämize gelip başlady. Häzir şoň öňüni almaly. Gurbangulyny derrew tussag etmeli, Serdar ikisini. Biz şony etmän, bir topar wah, parahat asmanymyz bar. Ine, parahat asmanyň aşagyndaky aýal şul. Ynanyň, Şuny biz Hytaýdan almadyk, şuny biz Afganistandan almadyk, şuny biz Azerbaýjandan almadyk, Özbegistandan almadyk şul kadrlary. Şu kadrlar, ýaňky kadrlar Türkmenistanyň kadrlary. Afganistanda şolar ýaly ýok. Talibanlar dolandyrýar, urur ýaly jaý ýykyp eliňden alanok-a how. Ynanyň, Fransiýada, Ýewropada ýa-da başga döwletde jaýyňy ýykjak bolsa gelip söwdalaşýarlar-da satyn alýarlar. Derrew saňa gurt berýärler. Gaýrat et-de şoňa göç diýip, ýa göçesiň gelmese ýer saýla diýýärler. Plan ýer saýlaýan diýip aýdýaň, ýerleri saňa hödürleýärler we seň jaýyňy satyn alyp, şo ýere geçirip, ine şol çykdajy hökümet alýar. Olar ýaly gelip ýol geçýär, ýa ýene bir zat, çoguny ýykylmaly, sebäbi erbet, bagyşla how olaryň. ýyllar boýy oturan, ömri boýun oturan ýerleri olaryň, ata-babalaryň oturan ýerleri. Sen gelmişek. Olar otyr-a-how köpden bäri. Duşmanymyz şeýdenok-a. Ýa nädogrymy Muhammet aga? Dogry, dogry. Şu zady bilýäňmi nä Myrat aga, gözde birinji bellemeli zat indi hökümetiň iň gorkýan zady halkyň elindäki telefon. Gözde şoňa diýe derrew şu wideony aýyr diýe. Görýäňmi şu ýaman watandaşlar üns beriň. Hökümetiň korrupsiýa etýän adamlaň iň esasy gorkýan zady siziň sesiňizi çykarmaklykda. Siz şu bolýan zatlary wideo düşürip ýaýratmaňyzdan iň gorkýan zady şol. Şol üçin şuny belläp goýuň ýanyňyzda. Ikinji ştada bellemeli zat, indi halk Hökümet bar diýip, hökümet bilen işleri ýok. Ne hökümetiň, ne hökümetiň içindäki işleýänler. Hemme kişi şuňa göz ýetiripdirler, hökümetiň döreden strukturalary, ne sudebnyý sistemasy, ne polisiýasy, ne KNB-si, ne prokuratura sistemasy işlänok. Indi ola bilen işler. Indi kime ýüz tutýarlar diňe prezidente o sen äleke. Prezidente garant kanun e, konstitusiýa garant bolan adam sen bir çöz-a görmeýäňmi şuny diýip hemä şoňa ýeter ýanak edip wideo ýaýratýarlar. Hemem aktiwistler şuny alyp giňden ýaýratsalar onsoň Bilýärlem halk Berdimuhametleň özleri bir haramzadalygyny. Ýöne eger şu dünýä eştse, dünýä bilse şu zatlary, onsoň çäre görmeli bolar diýip şo umyt bilen hä şunýanak wideolary ýaýradýarlar. Şonýanagam täsirem etýär watandaşlar. Dogry. Muhammet aga, häzir Serdar Berdimuhamedowyň prezident bolanda halkyň öňünde beren sözlerini, ýaňky kasamyny diňläliň ýene bir gezek. Sebäbi Prezident saýlawlarda halkyň seslerini ogurlan kezzap, kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipesini sowgat hökmünde alan Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow söz sizden, aýdyberiň! Türkmenistanyň Prezidentiniň wezipesine girişmek bilen, öz üstüme ýüklenen beýik borçlary mukaddes we ak ýürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygyny we Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, Adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny berjaý etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukybymy türkmen halkynyň agzybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagyş etmäge, Türkmenistanlylaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny has-da belente götermekleri üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekdigime dabaraly kasam edýän. Türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekmi, etjekdigime dabaraly kasam aýdýaryn. Konstitusiýany ýaňky goramana, konstitusiýa adamlaryň kanunlaryny goramana, haklaryny goramana, biziň döwletimizdäki watandaşlarymyzy parahat we ösüş ýolunda saklar ýaly, aý, aýtmadyk zady ýokmy? Muňa näme diýjek Muhammet aga? Özem üns berdiňmi? Konstitusiýa. Ol Kurana da elini goýýar. Kurana da elini goýýar. Gurhan amma e, elini goýýar. Şonuň üçin hem haramzada diýilýär şu tohum. Allaň öňünde-de söz berdi. Labzy ýok-da. Kurana kasam içip, konstitusiýa özem dabaraly bütin halkyň öňünde. Şony ýanak dönüklik edýär. Şuňa näme diýmeli? Haramzadadan başga söz şulara laýykmy onsoň? Ine şeýle Gynansagam şeýle hormatly ildeşler. Ýene indi indiki wideony göreliň Muhammet aga rugsat berseňiz. Arkadag şäherinde bolýan zatlary gürrüň berjek biz aldanyp biz sokuldyk emma adamlar siz aldanmaňam sokulmaňam gaýrat ediň. Garaz biz şu jaý almak maksady bilen şu Arkadagda täze açylan Bagt köşgüne maý aýynda kabul edildik. Kim tarabyndan Öwlýagulyýew Ogulmaral hem-de Amangulyýew Kakajan tarabyndan jaý bilen üpjün etjek diýen sözüne ynanyp kabul edildik. Emma ýüz, 150 adam. Biz o taýda işledik hem-de bar-a, bäş aý zähmet hakymyzy alman işledik. Ondan soň üstesine ýygnaklar etdiler, bizi oýnadylar, ine diýdiler, topar tarabyndan siziň diýdi, jaýyňyzyň dokumentlerine seredilýär diýdi, bolýar diýdi, ýöne hiç ýygnagyň yzyndanam bize bir netije çykaryp bermediler-de. Ahyrsoňy bir gün ýenem täze ýyldan öň oktýabrda ýygnak etdi däninim Amangulyýew Kakajan şeý diýdi, jaý berilýär diýdi, ýöne diýdi, sagat alta çenli diýdi. Jaýyň on prosent tölegini maňa töleg etýäňiz diýdi, töleg edip bilmedikler fewral aýynyň altysyna çenli garaşýar diýdi. Her görgülem ondan öň jaýly boljak bolubam oňa pul berdiler. 60 müň, bir milliard aralygynda adamlar pul berdi. Bizem ma berenleň içinde mal ýalak bolup. Ondan soň Näme üçin saňa töleg etýäs diýip başlygymyzdan soranymyzda men telekeçi diýdi, jaýa diýip tölegi özüm ýatyrýan, töleg kagyz mende durýar diýip bizden şeýdip allap pul aldylar, biz allyga düşdük adamlar. Ondan soňra bolýa diýdik jaý bolar diýip aýlyk ýene soramadyk bäş aýymyzy mugt işletdiler. Ynandyk jaý bolar diýip begendik. Emma täze ýylda-da ýene bize netije bolmady welin fewral aýynyň altysyna garaşdyk. Fewral aýynyň başyna baramyzda bolsa Amangulyýew Kakajan we Öwlýagulyýewa Ogulmaral bizi ýanyna çagyrdylar. Däninim bize näme diýdiler? Bir aýlyk besederžaniýa gidiň diýdiler. Bir aýlyk tölegsiz rehmet rugsadyna gidiň gaýrat ediň diýdiler. Sebäbini soranymyzda şol diýdi töleg etdiňiz on prosent jaýa diýdiler. Ine indi nesip bir häkimlikden adam gelip rewiziýa edip başlaýar bizem oňa çenli arendany tölejek gaýrat ediň diýdiler. Biz bolýa diýip bir aýlyk zähmet rugsadyna çykdyk. Ondan soňra fewralyň başynda çykdyk welin ortalaryna aýyň on sekizi boldy welin şertnama ýatyrylypdyr siziň edara ýapylypdyr diýdiler. Biz işgärler bolup altmyşa golaý adam edara bardyk welin hakykatdanam edara ýapylypdyr. Edaranyň ýapylanam bolýa diýse Öwlýaguly we Ogulmaral bizi näme etdi güjükler gumyňyzy çekiň diýip gapyny açman kowup goýberdi. Muny şu wideony yzygider görüp bilersiňiz, internetde tapyp bilersiňiz. Gepiň tümmek ýeri 174 adamdan 30 müňden alyndy. Soňam edarany ýap, baryň ýok boluň güjükler diýildi. Ine şul jenaýat işi Muhammet aga. Içinde bir diýmedim diýenden bir 10-15 adamy tutup bassaň bolýar-da, ýaňky kanun bozanlary. Şuňa hiç kim seretmeýär hiç zat. Hiç kim ünsem bermeýär. Ýöne Alişer Sahatow bilen Abdylla biz ýaly çykyş edip aýtsa, Ow, terroristler ýaly brigada iberip ogurlap gaýdyp bulary sud edip o Kemine görgülini ýa-da ol beýlekileri akidip sud edip bular ýaňky döwlet agdaryşyk etjek bolýa bizi işden aýyrjak bolýa diýip gorkup şulary ýaňky tussag edip adalatlygy isleýän adamy adalat soraýan adamy konstitusiýa işlänok diýip aýdýan adamy bular duşman görýärler. Onsoň bular korrupsionerler diýmän näme atlandyrjak bulara Muhammet aga näme diýjek bulara? Ýok hawa biz olara duşman. Olara ogurlyk etdiremzok biz. Biabraý etýäk. Şol üçin olaň bize duşman diýmegi dogry. Dogry dogry hasap etýär. Bizem olara duşman. Olar halkyň duşmany, watanyň duşmany. Şol üçin hem aýtýak biz watanymyzy şu haramzadalardan halas etmeli. Şol adamlar ýaňky 30 müň dollardan alyp näçe adamlary işledip, şolaň hemme pullarynyň bir bölegi hökmän iň ýokarky adama barýar, soň aşakdakilere. Şol üçin hem arkaýyn gezýär. Şol üçin hem ozan şola gygyryp ýörler, ýurdumyz asuda, aý falan diýip ýörerler-de, hä şo haramzadalar. Muhammet aga, 30 müňden 174 adam 5 million 100 müňden ýokary bolýar. E, 5 million 100 müňden. 5 milliona bir jaý gurup bolýar. Bu 30 prosent. 5 milliona bir jaý gurup bolýar. Men düşünemok. Bolýar-da, şu zatlar ine prokuratura goýýar, Türkmenistanyň prokuraturasyna. Şul hökman şul işi derňemeli. Ine TikTokda bar şu material. Özleri tapyp bilerler. Şonuň üçin biz öz çykyşymyzy dowam edeli. Şul ýaly biz bikanunçylyklary görkezýäs, näme üçin? Şul ýaly bikanunçylyk döwletde diňe bikanunçylyk bolýandyr. Kanunçylyk ýeri ýokdur. Sebäbi ýokarda birä keýp çekip gitara çalyp ýör, akyş bilen aýdyp, beýlekisem kakasy tarapyndan baglanyp, ýaňky syçanjyk ýaly gizlenip otyr. Öň Ahal welaýatynyň häkimi bolanda-da kabinetinden çykman gizlenip, şo ýerde skameýka zapasnoýda prezident bolmana garaşyp oturan adam. Häzir prezident boldy, hiç hili tejribesi ýok, hiç zat bilenok, döwlet dolanyşygy bilenok, ykdysadyýetden, maliýe, ýaňky aýlaşykdan nol, syýasatdan nol. Sosial adamyň sosial problemasyndan nol, adamlar duşmany eşitmäne gorkýar. Näme isleýäňiz siz? Näme üçin Türkmenistan össün? Hany aýdyň Arkadag zamanyň aktiwistleri. Şul Arkadag golýanlar aýdyň näme üçin Türkmenistan ösmeli? Serediň statistikany, bütin dünýä berýärler. Bäşden ýedi prosente çenli ýaňky biziň döwletimiz ösýär ýylyna. O Hytaý bir prosent ösüp bilenok. Şul ýaly ösüşler bilen statistikasy bir prosente ösdürip bilenok. Nol üç, nol ýedi. Ýewropa nol üç, nol iki ösýär. Türkmenistan bäş bilen ýedi prosentiň arasynda ösýär. Türkmenistan çukura gidýär. Bular ters hasaplaýar öýdýän. Türkmenistan çukura 5 ýa 7 prosent ýagny möçber bilen ýylyna aşak gidýär. Bular bolsa ýokary gidýär diýip bütin dünýäni, bütin dünýä jemgyýetini alýar. Şeýle bir süpük allakçylar OBSE-de, OON-da şu baran ýerinde türkmen hökümeti allakçy, bular bilen işleşjek adam ýok, gorkýarlar. Hemme statistikasy ýalan. MWF aýtdy, OON aýtdy, bank sistema aýtdy, Germaniýa aýtdy, ýaňky Deutsche Bank aýtdy, hemmeler aýtdy. Indi biz şony gaýtalasak, biz watan duşmany bolýas. Ýöne ofitsialno şular şo zady etse, bular milli lider bolýar, arkadag bolýar, beýlekisi hem alabaýly serdar bolýar. Alabaýyňyzam gerek däl. Atlar, pişikler, eşekleriňizem gerek däl. Ýok boluň Türkmenistandan. Haramzadalar. Geliň indiki wideo seredeliň Muhammet aga. Hä men sesini goýaýyn bir minut. Maksada pul gerek zerarly telefonym satýan Poco S 40 Maksada Pul gerek bolany üçin telefonym satýan Pul gerek bolany üçin Bolany üçin Üçin Poco S 40 Poco S 40 telefonymy Telefonymy iki ýarym milliona satýan. 5 million näl gelneje iki ýarym million. 5000 etdiň-a ony sen. 2 million 500 ýaz. Hä. Satýan. Öýdäkileň habary ba. Boldy. Gogluň çek genje. Getiräýt iki ýarym. Ýene sana şu pul. Razy bol genje. Bolýa. Nomeryňy aýt indi bir Ine Muhammet aga, üns beren bolsaň, hormatly ildeşler, ine şul aýal maşgala öz telefonyny ýa biriniň telefonyny maşgalasyndan 300 manada satýar. 300 manat 15 dollar. 15 dollar şul görgüli tapman telefonyny satyp mejbur bolýar. Ine şul ýaly görgüli bul men aýaly nimede günäkärlämok. Görgüliň ýagdaýy Türkmenistandaky aýal gelinleriň ýagdaýy. Biz mynasyp däl bular ýaly ýagdaýa. O beýleki haramzada gyzyldan çaýylan tualetler, köşkler itlerine, pişiklerine köşkler gurýar. Biziň ýönekeý halkymyzam gördüňmi telefony 15 dollara satyp ýaňky pul ugradýar daşary ýurda. Pul ýok. Muňa näme diýjek? Oturyp şular ýaly görseň gaharyňa aglasyň gelýär çydaman. Men ýene bir gezek aýdýan. Mert oglanlar Türkmenistanda, mert aýallar kim bar bolsa ýygnanmaly. Biz şulardan dynmaly. Bizde häzir daşyndan gelen çozup Türkmenistany basyp alan ýok. Içinden bir çüýrük tohum Türkmenistany kül edýär. Özem 18 ýyldan bäri. Indi bir gözüňizi açaýyň, serediň. Geliň aýralyň, öz prezidentimizi saýlalyň, mejlisimizi saýlalyň, welaýatdaky mejlisi saýlalyň, häkimlerimizi saýlalyň. 20 müňe golaý adam saýlalyň-da, şol adamlar dolandyrsyn, ösdürsin Türkmenistany we bize konstitusiýamyzy gorasyn. Biziň ýaňky ýagdaýlarymyz, şertlerimiz neme etsin? Biz baý döwlet-ow, biz Dubaý ýaly baý döwlet. 45 prosent halkymyz daşynda gul ýaly bolup işläp ýör. Ýaş oglanlar ýöne gaçyp gidip otyr Türkmenistandan. Olar daşyna gidýär, öýlenýär. Olar içinde çaga edinmelidi, öýlenmelidi, çaga edinip ýa demografiýa ýa meseleleri çözmelidi Türkmenistan. Türkmenistanyň halky köpelmelidi. Türkmenistan köpelmese halky, a seň WWP-ň köpelenok. Seň pul aýlanyşyk köpelenok. Jaýlar goşmaça gurlanok. Adamlar goşmaça çörek iýenok, goşmaça harytlar alanok, eşikler alanok. O nädip Türkmenistan össün? Şol adamlar daýaw, gurply, bilimli adamlar daşary ýurda gidip, daşary ýurduň ekonomikasyny galdyrýarlar. Daşary ýurduň demografiýasyny galdyrýarlar. Dogry düşüniň, biz katastrofa barýas. Biziň aýdýan zatlarymyz siz ine bir ýyldan, iki ýyldan duýarsyňyz. Öň şu bir ýyl mundan ozalam gowudy diýip aýdarsyňyz. Ine meň bir ýoldaşym Türkmenistandan çykdy. Aşgabatly oglan. Jaň Aşgabady öwüp, içinde bolup, öwüp zat edip, çyk geldi boldy. Hawa, näme üçin gaýtdyň diýsem, aý ýaşar ýaly däl ekeni. Türkiýede ýaşap pul gazandy, içine gelende pul sowynça aý gül ýaly Myrat aga hemme zat. Aý bolýa gül ýaly bolsa ýaşaber. 6 aýdan soň çyk gaýtdy. Pulumam gutardy, hemme zadam gutardy. Hiç zadam ýok, işem ýok, zadam ýok. Dowzahdan çyk gaýtdym diýýär. Indi maşgalamy sürjek diýýär daşyna. Indi görýäňmi? Çagalary bar, iki sanjak çagasy bar, aýaly bar, ejesi bar. Hemmesini daşyna çykarýar. Diýmedim diýene bäş adam daşyna çykýar. Şu bäş adamdan, adamdan ýene bir üç-dört adam goşmaça peýda bolar sebäbi çagalaryna, ýaňky maşgalasy bilen çaga ediner, zat eder. Sekiz adam minus Türkmenistan. Üns beriň. Diňe 8 adam minus däl. WWP, ýagny pul alyşyk minus, haryt alyşyk minus, iýmit alyşyk minus, köp zatlar minus bolýar. Taksi minus, taksaçam gazanmaz, az gazanar sebäbi adam azalýar. Hemme zada täsiri bar şu zatlaryň. Şonuň üçin bir ýyldan görersiňiz. Indi şu gelende diýä aldygyna dostlar jaň edýär. Menam akitde, menam akit. Men diýä gaýdanda ýagdaý gowrakdy diýýär. Men gaýdan soň 6 aýda katastrofa diýýär. Ondan hem öň katastrofa, ýöne 6 aýda katastrofa, mundan beter katastrofa. Ýöne üýtgäp gidip otyr. Gün-günden erbet, erbet. Men size bir zat aýdaýyn. Süpük allakçy Gurbanla ynanmaň, men size dollar ýagdyraryn, men size ine ederin, Italiýa baryp gelýäs, alýas. Hiç zadam hiç kime bermeýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy Türkmenistanda işlemese, daşyndan pully döwletler bir köpük goýmaýar. Ine siz özüňiz goýmarsyňyz-a şu döwlete. Siz özüňiz inwestisiýa edeňizok-a Türkmenistana. A näme üçin daşyndan gelen şul ýaly kriminal içi dur, şu kriminallar bolsa inwestisiýa etsin. Şonuň üçin Amerika serdar çagyrýar. Kepine çagyranok. Kellesine şylçok bermäne çagyrýar. Sen orslar bilen işleme. Öň hemme gara shemalaryň bolsa duruz, gowy duýdurmana çagyrýar. O işleşmäne çagyranok. Bular nirä baryp gelse baryp gelsin. Puluna ýaňky randewu edýärler. Italiýa, Monako. Zat ýok-a, hiç zat. Hany Monakolar gelip biznes etdimi Türkmenistanda? Ýa maýa goýdumy? Ýok. Italýanlar gelip maýa goýdumy? Ýok. Puluny töleseň, ibererler, bolmasa zat ýok. Bize inwestisiýa gerek Türkmenistanda. Pul ýok Türkmenistanda. Sebäbi öň Türke gaz berilýärdi, Ýewropa berilýärdi, olam ýatyryldy. Öň Eýrana berilýärdi, olam ýatyryldy. Keýpine gidip tapy açanok şol. Halkymy allaýyn, bolmasa hemme ýer baglandy, pul ýok. Hökümeti halka allaýyn, ine biz Afganistana, Pakistana, Indiýa ine täzeden berjek gaz. Sen 10 ýyldanam berip bilmeýäň, kimi allajak bolýaň? Gurbanguly kezzap. Ine muňa näme diýjek Muhammet aga, ýaňky aýala? A o şu wagt diňe ýalan bilen saklajak bolýarlar-da. Şol Italiýakda bar-a gidip gelenini o taýda muny hiç kim kabul edenak. Diňe Daşary işler ministeriň orunbasary Türkmenistanyň prezidenti kabul etdi. Olam dworese-de-de. Baryp barýan ýerem otelde, otelde konferensiýa geçirdi. Siz göz öňüne getiriň, pulunam Türkmenistan töledi. A Türkmenistanyň telewideniýesi on gün bäri Italiýa bilen aragatnaşygymyz diýip, zol adamlar çykyş edip, halky aldap otyrlar. Utanmanam. Hemmeden bir zat, bir aýtýan zatlary bir zat. Eý, şu şun ýalak ähä şu döwlet ä biziň biziň ýurdumyzy ä neme biziň ýurdumyz talap oturan jenaýatkar topar watandaşlar. Watan diýmek seň namysyň, seň wejdanyň, seň öýüň, seň çagaň, seň eje-kakaň, seň dimanyň, imanyň, diniň. Şony bizden aldylar şular. Şol üçin Watan özüňize geliň. Bir özüňize gelseňiz gutardy. Muňa düşündiriş gerekkä. Şol üçin iň slaby, hiç zady oňarmaýan, akmak, nadan şu diýýär. Şuny aýyrmak iň aňsat zat. Ýöne diňe şony etmek zat näme siz özüňize geliň. Bir özüňize geliň özüňizi aldamaň. Hökümetiň içindäki işleýänler aý men elitni jaýda ýaşaýan diýip özüňi al. Şony eger şo taýda şuny goldap saklasaňyz bereket egerine hudaýdan hemme zatdan kasam içýän sen ömrüň bilen şo taýda ýaşamaýaň. Tä indiki gelen hökümet hökmän şony sizden alýar. Hökmän alýar. Çala syýasy üýtgeşiklik boldy şo jaýy sizden alýarlar. Ýöne eger şu gün siz halk tarapa geçseňiz, halka kömek etseňiz, bar informasiýalary bize berseňiz, siz şony saklabilýäňiz. Eger şu günki gün şuň gitmegine kömek etseňiz, siz gazanan zadyňyzyň hemmesinem saklaýaňyz. Sebäbi biz şonda uly günä geçiş yglan edibilýäs. Ýogsa-da siz şu haramzada ýardamçysy bolýaňyz-da şo bilenem gutarýaňyz. Ine biri kommentariýa ýazýar Myrat aga jaňlaşaýaly men jaň edýän alyp bilemok. Ine şu nomera jaň ediň. Üns beriň. Plus 33 768 212 754. Şuňa jaň etseňiz men alýan. Hormatly ildeşler, ine Muhammet aga gaty dogry aýtdy. Ýöne indi bizi diňlemäň. Özüňiz analiz ediň. Soňky 3 ýylda Gurbangulyň baryp ýalbaryp döwletlere karz sorap döwlet döwletlerine üns beriň. Dubaý, Singapur, Ýaponiýa. Biri bir ýerde maglumat berse, ine biz 100 milliard ýa 1 trillion rezerw gazandyk diýse, göni sürlüp gidýär şo ýere. Pul ber, karz ber, meň hemme gazym seňki diýip alýar, onam allap gaýdýar. Üç gezek şeýle aldady. Gazaklara gitdi, özbeklere gitdi, täjiklere gitdi, gyrgyzlara gitdi, gitmedik ýeri ýok. Hany gazak biznesmenleri Türkmenistanda ýok. Hany täjik biznesmenleri Türkmenistanda ýok. Hany özbek biznesmenleri Türkmenistanda ýok. Hany Dubaý biznesmenleri Türkmenistanda ýok. Hany Ýaponiýa biznesmenleri Türkmenistanda ýok. Hany Singapuryň biznesmenleri Türkmenistanda ýok. Orsýete baryp geldi. Hany ors biznesmenler? Hany türk biznesmenler? Hany inwestisiýalar? Hiç zat ýok. Hany Italiýanyň inwestisiýasy? Ýok. Hany Monakanyň inwestisiýasy? Ýok. Boş zatlara ynanmaň şular bizi ýöne pa neme ol napýorsnyşk bar o bazara barsaň ýaňky üç sany nemäni aýlap aýlap seni alýar. Ine şular napýorsnyşklar. Bizi aldap ýörler. Bular ne syýasatçy, ne milli lider, ne prezident, ne seň sosial maddy ýagdaýyňy bilýär, ne seň halkyň bilen işleýär, ne halk tarapyndan saýlandy, ne halka hyzmat edýär. Elini Gurhana goýup, Konstitusiýa goýup söz berenini eşitdiňiz ýaňyja. Näme şo söz berenden bir zady bir etdimi? Allanam alýar. Dinçilerem almaly. Mollalaram almaly. Biz dinimizi metjitde aýdybilemzok-a how. Biz metjitlerde Gurbangulyň kitaplaryny okaýas. Gülkünç dälmi şul? Ýa bolýar mollalar, mollaň günäsi ýok. MHM etdirýär, MHM-nam kim etdirýär? Gurbanguly etdirýär. Siz bir zada ynanyň. 18 ýylda türkmeniň taryhyny eşidip gördüňizmi? Telewizor açsaň Arkadag Serdar, ejesi, o alkaş kakasy, gyzy, ýene bir zat. Hiç türkmeniň taryhyny eşitdiňizmi? Berdi Kerbabaýew, Gaýgy Satabaýew, ondan öňküler hiç bir zat eşitdiňizmi? Ýok. Olar bolmadyk ýaly, olar ýok ýaly. Bular öz taryhyny ýasap gidip otyrlar. Ynanyň, muzeý bar, men size wideosyny görkezerin. Muzeý bar, fransuzlar ýaňky gadagançylykda aldy. Şo ýerde kakasynyň otdelnyý taryhy bar. Şo ýerde öz maşgalasynyň otdelnyý taryhy bar. Hany türkmeniň taryhy barmy şo ýerde? Ýok. Ynanyň, azajyk garaşar häzir mekdeplerde Kerimiň goşgulary boldy. Ýene bir üç-dört ýyldan açarlar şo muzeýi. Sen türkmen taryhyny bilmersiň. Ýol ýok oňa. Biz gidirdik Türkmenistan ýok. Biz Türkmenistan bar ýöne o biziňki däl. Şoňa düşüniň. Men düşündirjek bolýan zadym. Ata-babalarymyzyň goýup giden zady ýok, aldy bul. Nähili alýar? Halky tupoý edýär, öz taryhyny içine salýar, mekdeplerdäki kitaplara öz goşgularyny, kitaplaryny, zatlaryny salýar. Keýpine kitap ýazanoklar bular. Ýagny kitabam ýazanoklar. Ýöne keýpine çap edenoklar. Onsoň şoň ýaňky setirleri mekdep kitaplaryna girýär. Onsoň Gurban bilen Serdar ýaňky Hudaý ýaly bolýar. Bular ýörite ilat ýasap durlar. Biz o zatlara syýasatçylar düşünýäs. Siziň gözüňizi açjak bolýas. Al alalyň o watanymyzy yzyna. Gidirdik indi. Hany Gökdepäň, Bagryň, Köşiň, Änewiň, Gämiň merd oglanlary? Hany, hany siz? Hany Aşgabadyň mekirleriň merd oglanlary? Nirä gitdiňiz? Geliň galalyň. Bizem baralyň, geliň çözeliň şu meseläni. Öz Ahallyň, öz türkmeniň edip dur şony. Öz türkmeniň Ahal welaýaty beýleki welaýat bilen uruşdyrýar. Öz türkmeniň. Kim? Çüýrük tohum. Şu çüýrük tohum asyl domprawleniýaň başlygy bolmaly däl. Nyýazow öldürip geldi hany. Asyl domprawleniýa ynanyp bolanok. Onam çüýredýär şol. Turbalaryny şeýle çüýreder. Türkmenistan çüýretdiň diý. Seretmäň o Arkadag şäherini gurup ýör. Ol özüne taryh ýasap dur. Düşüniň şoňa. Olam biziň pulumyza, öz puluna däl, öz puly ýok. Hökümete gelende ynanyň şuň türsügi ýok. Şuň ýaňky aýaly Olýa diýip aýaly, şoň jorasy mende işleýärdi. Men biznesmendim Türkmenistanda. Meň öýümde naharlar bişirýärdi. Öýümi uborka edýärdi. Men bagda neme Berzeňňide ýaşaýardym. Uly jaýym bardy. Şol aýal biziň bilen çaý içip, käwagt çaý içýärdi, gürrüň berýärdi. Şo Olýa jorasy gürrüň berende, gülüp-gülüp ýykylýardyk, wilka tutup bilenokdy, pyçak tutup bilenokdy. Men başga intim zatlaryny aýtman gülersiňiz. Ine şol aýal bir samsyk, şol aýal bir akmak, şol aýal bir ösmedik adam. Elbetde öldürip geler birini. Sebäbi öz ne ukyby bilen, ne zehinligi bilen, ne ýaňky teledebat bilen, programmalar bilen öz ýaňky Türkmenistanyň ösüşiniň garaýşy bilen gelen adam. Ol ýaly däl-ä. Birini öldürip geldi, moşennik, ganhor. Ine, rezultatam ine. Üýtgeşik zat ýok. Siz nämä garaşýaňyz? Özüne Arkadag diýer, Hudaý diýer, Milli Lider diýer, ýene bir zat diýer, dubl Milli Lider diýer, dubl Arkadag diýer, Arkadagly Arkadagyň Arkadagy diýer. Ýöne zat üýtgemez. Ynanyň. Ýallaklar köpeler daşynda. Mundan beter. Ine, boljak şu biziň geljegimiz şul. E, akylly adam her wagt geljegini ýasaýar. Biz geljegimizi ýasamzok, Şonuň üçin şu kanalizasiýada ýaşap ýörüs. Biz şuny goýbolsun etmeli. Geljegimizi ýasamaly. Bütin adam geljegini gurýar. Ine, islendik Türkmenistanyň adamy daşyna gidip işläp, jaýjagaz gurýar, geljegini gurýar-da. A biz geljegimizi guramzok. Sebäbi biziň parahodymyz çüýrük. Şoň üstünde jaýjagaz gurýas. A parahodymyz durşuna aşak gitse, jaýjagazymyzam gidýär aşak. Şoňa düşüniň. Başyn, ba, şu başy düzetmesek, Türkmenistany düzetmesek, sen müň gidaý daşary ýurtda işläý. Bütin ömrüňi işlärsiň şo ýerde. Gelmersiň. Gelseň wiza alyp bileňok, deport. Alaç näme? Gelseňem talýarlar seni. Ynanyň biznesmenler diýýär, Myrat aga, biz diýýär biznesmen diýmäne gorkýas diýýär. Diýdik, uçastkowydan başlaýar. Gün talap başlaýar seni. Edil şol giýenalar ýaly iýip gutarýarlar. Biz biznesmen bolup, hemme zadymyzy gizläp, ýaňky şo ýerde pukarajy bolup, mekirlerde jaý alyp gizlenip ýörüs diýýär. Biznesmenler. A halkdan näme etjek diýýär. Welaýatlaryň ýagdaýy mundan hem beter. Men Aşgabadyň ýagdaýyny aýdýan size. Boldy edäýeliň-ow, galalyň. Oppozisiýa pul kömek gerek. Bize pullar gerekkä men özüm biznesmen, özüm goýýan. Göreşmek üçin pul gerek. Gaýrat ediň. Goşulmasaňyz bir pul kömek ediň. Pul kömek etmeseň kommentariý ýaz, kommentariý edip bilmeseň wideolary paýlaş. Bir bir ädim ediň, biz köplük. Her kim bir kiçijik ädim etse, alýas şuny. Alýas-ow şulary. Hemmämiziň durmuşy gowulaşýar. Birden. Bir günde wiza, piza hemme zat ýatyrylýar. Birinji günden pasportlar hemmesine şul ýaňky bazara baryp mugt haryt alşyň ýaly barýaň alýaň. Hökümet öz nemelerini alýar. Hem hem çykdyjylary. Sebäbi kösäp bildi halky. Et bolýar sözüňe bitýär o zatlar. Oňa arkadag bolmak geregi ýok. Oňa normalny ýaňky adam ýaly prezident, hökümet, wise-premýer, ministr, ýaňky şol adamlar normal işlese şo boldugy bolýar. Ýa nädogrymy? Ýazyň kommentariýada nähili pikir edýäňiz. Indiki wideo seredeliň Muhammet aga. Biziň wagtymyz çäkli, eýýäm bir sagat bolupdyr. Türkmenistanyň hormatly Prezidenti Serdar Berdimuhamedow, biz size ýüzlenýäs, ýüzlenmegimizem dowam etýäs. Eýýäm kazyýetde iki ýyl bäri bikanun işimiz dowam etdi. Iň soňunda-da adalatsyzlyk boldy. Birgiden bikanunçylyklar boldy, galp hereketler boldy, ýöne hiçsine çäre görülmedi. Göz-görtele bikanunçylyk boldy. Hormatly Prezidentimiz, Gahryman Arkadagymyz, biz sizden haýyş etýäs, Biziň işimizde adalat isleýäs. Ine şu ýaly biziň halkymyz ýüzlenýär. Üns beriň hormatly watandaşlar. Hormatly Arkadagly Serdarymyz, Siziň Beýik Arkadagymyz bilen Türkmenistan üçin, Türkmenistanyň raýatlary üçin edýän uly aladaňyzy, aladalaryňyzy gollap begenip otyrys. Biziň paýtagtymyzy dünýäde iň owadan şäheriň biri etjek bolup edýän işleňiz, alyp barýan aladaňyzy görüp begenip otyrys. biziň raýatlarymyzyň hukugyny gorap, biziň raýatlarymyzyň ýaşaýyşlaryny, ýaşaýyş düzgünlerini gowulandyrmak üçin edip barýan işiňizi, alyp barýan işiňizi, korrupsiýa garşy alyp barýan işiňizi gollap otyr. Şoň üçin men şu wideony çykarmaly boldum. Mejbur boldum. Sebäbi gynansak-da, Wezipelerde oturan öz wezipesini öz bähbidine ullanyp ýören adamlar entegem bar. Kezzap ýol bilen gazanýan pul gazanyp ýören adamlar entegem bar. I şu ýagdaýda şu meselede sizi özüňiz göz astyna alyp öz gözegçiligiňizde saklamasaňyz bolanok. Sebäbi Bilşiňiz görä, ähli bikanunçylyk ahyryn jenaýata eltýär. Häzir şu bize bize gabat gelen ýagdaýy men düşündirjek bolan bu Ony ýapyp, muny ýapyp ýörmesinler. Hemme zat aç-açan bolsun. Hemme zady siz bilip, doly barlagy barlag geçirdip, netije çykaryp, çäre görüp, kanuna laýyk çäre görmegiňizi soraýan. Maňa degişli bolan ikinji proýekt Mäti Kösäýewde jaýym bar. Şo jaýyň gapdalynda wremýanka bar. Ýöne Köçeden geçeňde şo wremýanka bar, jaý bar diýip görnenok. Şo taýda Daşoguz welaýatyň ýaşaýjysy Ýowwyýew Abdurahman diýip uly maşgalasy bilen ýaşap otyr. Ol daşyndanam bir topar kwartirant, bir topar hossarlary, oň daşyndan deýin duşuşyklar geçirip, köplük bolup otyrlar. Hiç hili Kanuna laýyk hukuk eýeçiligi ýok. Bikanun ýaşap otyrlar. Hiç zada tölemän togy, suwuna, gazyna hiç hili tölemän arka. Muhammet aga, şu wideony on bir minutlyk wagt ýok görmäne, ildeşler görüp bilersiňiz, ýagny üç bölümi bar. Tik tok tapyp bilersiňiz, ine tik tokda şuň ady nämekä şuň ady? Jiz ne prekeskra a žin prekrasna diýip 888 tapyp bilersiňiz şo ýerde bar şu kanal şu wideo. Indiki wideo seredeliň. 9 paket, 39 paket böyle. İkinci yolcu için de yasal işlem başlatılıyor. Yolcular ifadelerini vermek üzere ofise götürülürken arkalarında toplamda 36 kilo çay, 15 litre alkol, 20 kutu ilaç, 20 kilo çiğ et ve 5 litre süt bırakıyorlar. Ine türkmen gelin gyzlaryň ýagdaýy şular ýaňky Türkiýä produkty akydýa. Näçe on kilo çaýmy bir topar towarlary bular Türkmenistanyň bazaryny şo ýere akydýa. Mejbur bolýa görgüliler. Şeýdip pul gazanýar. Heý şu zatlary görübem Serdar Berdimuhamedow utanmaly. Şul adamlary şu güne salyp prezident bolup ýör. Ine muňa näme diýjek Muhammet aga? Görgüli tutulypdyr, muny ýaňky tamožnýa wideo alyp Türkiň telewizýasynda görkezýär. Hiç bir goňşy döwletler edenok şuny. Ne afganistanlylar, ne eýranlylar, ne özbekler, ne gazaklar edenok, türkmen edýär şony. Özem baý döwlediň halky. Muňa näme diýjek Muhammet aga? Äý meň sözüm ýok. Men diňe bir zady bilýän. Şu haramzadadan dynmasaň hiç kime gün ýok. Hiç kime. Şol üçin çalt dynjak bolmaly. Şundan dynjak bolsaňam bir zat bar özüňe gelmeli. Ýurdumyz talanýanlygyna ynanmaly. Şula ýurt dolandyrylmaýanlygyna ynanmaly. Ýurdy ösdürip bolýanlygyna ynanmaly. Özleriniň ýeke dälligine ynanmaly. Eliňden gelýän zady etmeli. Eliňden gelýän zat näme? Şu wideony paýlaşmakdan başlap, ta öňe çykan adamlary goldamak, şolara materialny kömek etmek, ýurduň içinde, halkyň içinde oturyp turan ýeriňde şu hakynda gürrüň etmek, hökümetiň içindäki işleýän adamlaryň ýüregine gorky salmak üçin lozingleri ýazmak, hajathanadan tut-da awtobuslaryň içine, köçelerde, çöllerde, hemme ýerde güm bol, güm bol, güm bol ýazyň. Şu güm bol sözüni ýazsaňyz hemme kişi şoňa düşünýär. Metjitlere barmak, näçe metjitlere köp barsaňyz jumga namazyna, şonça hökümetiň içindäki işleýän adamlaryň ýüregine gorky salýaňyz. Ola-da göz ýetirerle ýurduň içinde üýtgeşlik boljagyna, talamaklaryny bes ederle, halky gollamak tarapyna geçerle, hökümetiň içindäki işleýän adamla-da dil açyp başlar. Özlerini gul hökmünde bu haramzada tohumyň öňünde alyp barmarlar. Dünýä jemgyýetçiligi Türkmenistanyň içindäki syýasy üýtgeşikligiň boljagyna, hökmäni boljagyna göz ýetirerler. Haramzada ýurduň içinde ýeke galanyny hem daşynda ýeke galanyna göz ýetirer. Şo bilenem aňsatlyk bilen biz şu haramzadalardan dynyp bileris. Dogry aýdýaň Muhammet aga. Ine, hormatly ildeşler, men goşulýan. Her wagt bir öz azatlygyňa, öz Türkmenistanyň azatlygyna, bitaraplyga, öz bitaraplygyňa, öz azatlygyňa, maşgalaň azatlygyna ýörejek bolsaň, her wagt wariant bar. Güm bol diýip ýaz. Awtobusda, köçede, asfaltda, daş bilen daglarda, onam wideo edip, surat edip iber, ýaňky TikToga. Paýlaş adamlar bilen. Şu wideony paýlaş, aktiwistleriň wideosyny paýlaş. Garaz ädim et. Azatlyga tarap. Şulardan dynmana bir ädim et. Million wariantlar bar. Ine biri e, telefon soraýar Muhammet aga. Men şony aýdyp bereýin. E, plus 33 768 212 754. Plus 33 768 212 754. Şoňa jaň edip bilersiňiz. Ine şur ýaly. Indiki nemä seredeliň Muhammet aga indiki wideo. Döwran Annagylyjow Tajimuradowiç prokuratura işgäri moşennik ine telefonlary 8 65 96 37 86. Ine adamlar ýazyp dur. Biz näçe wideo görkezdik Muhammet aga? Näçe jenaýat işleri açmana biz material berdik. Şu şul gepleşigimizde. E, eger-de ýaňky Serdar Berdimuhamedow şu aýdan sözleriniň birçigini edýän bolsa, onda şu jenaýat işleri galdyrmaly, şul adamlara kömek etmeli. Ýöne gynansagam Olar ýaly däl. Indi geliň seredeliň, çüýrük tohum, ýagny Berdimuhamedowlar näme işleýär Türkmenistanda? Ine, halkymyza görkezdik kösenýär. Indi bular näme işleýär? Geliň seredeliň. Maryly, amyk oýnaýan Maryly. Neme? Näme tekeler çokaýdy? Gürleden ejeň ker kirli. Amyk oýnaýan tirýakly Maryly. Ine şu. Şul ýegenler, Gurbanlyň ýegenleri özleri ýaly. Siz o telewizorda owadanja geýinip gezip ýöränine seretmäň Gurbanguly men köp adamlardan eşitdim. Dili bir hapa bir hapa Hudaý saklasyn. Şonuň üçin oňa Ýo ýaňy men gördüm şu taýda ýençýä şu taýdaky adamlary. Gördüňmi şony Myrat? Men öňem aýtdym. Obaňyza gelerler, urup giderler. Öýüňe girip, çaňlaň alyp dolap gider. Ol urup durdy, wideosy bar şoň, urýarlar şo taýda. Sülgün gurup atypdyrsyň diýip guran kişik bolýar. Ine şol ýaly. Indiki wideo seredeliň. Ine geliň seredeliň. Ataly ogul näme işleýär? Ine şul biz häzir halkyň tragediýasyny, halkyň ýaňky kösenýän zatlaryny gürrüň berýäs. Ataly ogul näme işleýär? Geliň seredeliň. Muhammedowyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlik Halkara forumyň çäklerinde Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň akademigi, lukmançylyk ylymlarynyň doktory, profe. Türkmenistanyň Akademiýasynyň akademigi, Hajy Arkadag, sungatçy, ralli, welosipedçi, basketbolist, pilot, ýaňky neme sürýänçi, at sürýänçi, alabaý, alabaý akidýänçi, ýazyjy, şahyr, akademik. Eý, men-ä näme diýjegimi bilemok şu kezzaba. Siz näme diýersiňiz, ýazyň kommentariýada. Professor Gurbanguly Berdimuhamedowyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabynyň on ýedinji neşiriniň, şeýle-de Saglygy goraýyş ulgamynda ýetilen sepgitler atly kitabynyň tanyşdyrylyş dabaralary geçirildi. Nobatdaky neşir Gahryman Arkadagymyzyň düýpli ylmy ensiklopediýasynyň üstüni ýetirmek bilen, Diýarymyzyň ösümlik dünýäsiniň keselleri bejermekdäki möhüm we tebigy gorlary boýunça gymmatly maglumatlary okyjylara ýetirýär. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabynyň on ýedinji neşiri ozalkylarda bolşy ýaly, Dermanlyk ösümlikleriň häsiýetnamasy hem-de Maglumatnama diýen iki bölümden ybaratdyr. Kitabyň baplarynda gelip çykyş. Ine, Türkmenistanyň çinownikleri Gurbangulyny öwmäne mejbur bolýarlar. Muhammet aga, şuň döredijilik işi barada bir iki söz aýtsaň? 58 kitap ýazypdyr eýýäm şul adam, Gurbanguly Berdimuhamedow. Aý men näme diýeýin Myrat aga. Meň sözüm ýok bulara bir zat diýip. Bulardan dynmak diňe şol. Geliň indiki wideo seredeliň. Beýleki ola Türkmenistanyň akademik. Mejlisiniň Başlygy, Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary, şeýle hem ýurdumyzyň Türkmenistanyň Mejlisiniň Başlygy, Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary, şeýle hem ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary hormatly Prezidentimizi Türkmenistanyň at gazanan arhitektory diýen hormatly adyň dakylmagy hem-de Saglygy goraýyş we derman senagaty işgärleriniň güni mynasybetli tüýs ýürekden gutladylar we Türkmenistanyň at gazanan arhitektory. Şuň ýaňky bir ine men inžener stроительный fakultetini gutardym da, Türkmenistanyň Politehnik institutynyň arhitektura stроительный fakultetiniň PGS, promyşlennoý graždanskiý stроительство bölümini gutardym da. Ine bir watman çyzgyny etjek bolsaň bir gije ýatmaly däl. Minimalno. 2-3 gije ýatmaly däl. Şul çyzyp çözüp gördümi, çyzyp gördümi, arhitektor bolup şu çyzgyny berseň düşünýärmikä şul adam? Muhammet aga. Özem at gazanan arhitektor. Bularyň gutlaýar. Bul akmagam näme etjegini bilenok. Şundan häzir sorasaň, siz e, haýsy ýaňky obýektleri neme etdiňiz, çyzdyňyz, haýsy obýektlere bir e, täzelik e, ýaňky ýöretdiňiz, täzelik etdirdiňiz ýa täzelik bir ideýa berdiňiz, täze ideýa. Mine Weşnagon bardy, Muhammet aga ýadyňdamy? Hawa. Aşgabatda. Ine şony eden, şony proýektini eden adam Türkmenistanyň arhitektura bölüminiň dekany boldy. Men goňşym, 6-njy mikrorayonda ýaşaýardy. Şol adam at gazanan arhitektor bolup bilmedi, ýöne ýaňky bir belli arhitektor-da. Näçe proýektler etdi, näçe proýektleri edip, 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 ahyr bir proýekti ine uly derejede merkezde guruldy. Ondan soňam at berilmedi. Soň, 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 soň bir topar işler edip at berildi. Bu bolsa proýekt edip görmedik. Hiç zat bilmeýän. Aý Allajan. At gazanan arhitekt. Muňa bara men size aýdaýyn. Şuňa bara at gazanan kosmonawtam berip bolýar. Muňa aňyr durjak ýok. Halkymyzam ünsem berenok şul häzir ertirki gün kosmonawt bolsa ünsem bermeliler. Psihbolnisaň içinde özleri Gitler bolup otyr, Napoleon bolup otyrlar. Napoleonam bolsa ertir men Napoleon Türkmenistanyň Napoleony diýse-de hiç kim hiç zat diýmeýär şulara. Ynanyň. Psihbolnoý da. Psihbolnoý. Muňa ne ine Serdar Berdimuhamedow at gazanan arhitektor adyny alýar. Şo babatda-da şuňa ýüzlenýärler. Şul adam birinji bilen şol adamlaryň işlerini bitirmeli. Şoňa borç aldy, kasam aýtdy. Birinjiden birinji iş, jogapkärçiligi. Oňa seretmän, muňa gahryman adyny berdiler. arhitektor adyny, at gazanan arhitektor adyny berip gutlaýarlar. Bulam alýar şo baýraklary. Utanmaly şo baýraklary eşitmek utanmaly. Eşdeňde utanmaly. Sen aýtmaly how siz men näme oýnap ýörsüňiz? Men çagajyk bolsam meni oýnamaň how men o zada düşünemok. Bütin dünýäň öňünde güldürmäň how adamlary. Tutup basmaly şolary. Bu bolsa otyr gülüp ýaňky muňa gül getirip indi Raşid Meredow boýunça aýdaýyn ine üns beriň şuňa Raşid Meredow diýilýär. Hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary hormatly Prezidentimizi Türkmenistanyň at Bula Mejlisiň başlygy. Men öňem aýdýardym Mejlis awtonom däl Mejlis adalatly ýer däl Mejlis kanun çykaryjy ýer däl organ däl Mejlis özbaşdak organ däl. Şularyň hemmesi prezidente çokunyp ýören adamlar. Goýulanda-da soň soň iş edende-de. Başlygynyň orunbasarlary, şeýle hem ýurdumyzyň Ine serediň. Şuň ady Raşid Meredow. 22 ýyldan bäri, 2000-nji ýylda ýalňyşmasam ýa 2002-de geldi. Şondan bäri wise-premýer bolup işläp ýör. Göni bolmady, ministr inostrannykh del boldy. Onsoň bir gysga wagtda wise-premýer boldy. Türkmenistanda ýallaklygyň iň uly çempiony Şul adam günde gije günde gije gündiz kellesini döwýär. Näme edip bolýar, näme diýip bolýar? Şol men Serdar we Gurbangulyň syrtyny nähili men şoňa baryp bilerin diýip gije gündiz şoň syrtyny alada edýär. Şol ýaly ýallak özem hemme mahinasiýany ýagny Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky hemme mahinasiýalar şuň üstünden geçýär. Şul habarly. Biz muny gürlederis. Şeýle bir zatlar aýdar. Şul merkezde, ýaňky ol paradlar geçýände uly ekran bor. Şo ýerde eşidersiňiz şuň aýdýan zatlaryny. Bar eden haramlyklaryny Gurbanlyň, Serdaryň aýdanyny eşitseňiz saçyňyz agyrar. Men göni aýdaýyn. Türkmenistanyň hökümetinde bir topar geroinçikler otyr, bilýäňizmi? Aparat prezident e, içinde bir topar geroinçikler, geroin urýarlar bular. Bul ýöne geroin uranok, bul alkaş. Ýöne hemme mahinasiýalary daşyna edýän şul. Şonuň üçin muny ellänoklar. Korrupsion bandaň bir ýaňky ýallagy içinde işleýän. Şuň üstüne şuň adyny ulanyp, şuň goluny ulanyp bir topar mahinasiýalary üstlerini ýapýarlar. Ine şu ýallak Raşid Meredow. Şuny işden aýyrjak bolýarlar, şuň deregine ýa-da ýaňky gyzyny goýjak bolýar Gurbanguly. Şuny aýyrjak bolup, şu aýyrmalysyn, aýyrmasynlar, meni basaýmasynlar diýip, şeýle bir ýallaklyk edýär. Şul arhitektor, at gazanan arhitektoryň inisiatiwasy ine şu şunda. Gurbanguly Nobel premiýa bermeli diýýär. Muň kellesi işleýärmi? Muň diýýän zatlary ine şu ýaly psihbolnitsanyň içindäki psihbolnoýlar şol içinde psihbolnitsany saklap duranlar şular. Ine watandaşlar. Üns beriň. we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary hormatly Prezidentimizi Türkmenistanyň at gazanan arhitektory diýen hormatly adyň dakylmagy hem-de Saglygy goraýyş we derman senagaty işgärleriniň güni mynasybetli tüýs ýürekden gutladylar we iň gowy arzuwlaryny Ýüzlerine seret Muhammet aga şulaň. Ýüzleri gorkup durandyr. Üns ber şu ýüzlerine. Bular bilýär şol spektaklyň içinde bulam psihbolnoý ýaly oýnaýar şu spektakl. Bular gowy düşünýär şuňa. Beýan etdiler. Bulam mejbur. Bellenişi ýaly, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen halkynyň Milli Lideri, Ine, mysal üçin sen birini gutlaýaň, hä? Prezidentiň bolsa zat bolup, baryp elini gujaklap, gujaklap ýa el berip ýa-da aýdaňda gülüp gujaklaýa neme gutlaýaňda. Bular öli ýüzli gutlaňok. Bular düşünýär bolup geçýän zatlary. Halk üçin bu spektakl. Halkymyz düşünmeli. O nähili at gazanan arhitektor bolýar, elinde galam saklap görmedik. Çyzgy bilmeýän. Perspektiwany ýasa diýseň, perspektiwany ýasap bilenok. Perspektiwa ýaňky üç sany proýeksiýada ýasalýar. O zatlary geometriýany bilenok. Ola Hudaý saklasyn arhitektura. Geometriýany bilenok. MIT-de işlän adam. Ýaňky MIT ugruna okuw jaýyny gutaran adam. Ne, bu nähili gülkünç zatlar. Bularam dur ýaňky gülli zatda dur muny gutlap dur. Bul bir dünýä gülýär-ä bu muň üstünden. Ýa dünýä e, düşünmeýändir öýdýäňizmi? Ýa Türkmenistanda e, ilçihanalarda türkmençäni bilýän adamlar bilmeýändir öýdýäňmi? Ýa olar türkmenlerden maňa analiz edip ber zat diýip dokladlaryny almaýandyr öýdýäňmi? Şondan bütin dünýä gülýär. Kim indi Türkmenistany masgara edýär? Kim güldürýär Türkmenistany bütin dünýäde? Bizmi şuny beýan edýän ýa-da şularmy şony edýänler? Aýdyň hany, ýazyň kommentariýada. Onsoň aýtmaň, Beýik Türkmenistan, Türkmenistan döwleti. Döwletimiz ýok how. Türkmenistan Gurbangulyň döwleti bar. Ýöne biziň döwletimiz ýok. Biz wagtlaýynça baryp galyp otyrys, biz ilat. Birleşip bilemzok, döwletimizi elimize alamzok. Ata-babalaryň goýup giden zatlaryna ýaňky ters ýörýäs. Aýdan maslahatlaryna ters ýörýäs. Hiç zat edemzok. Onsoň elbetde döwlet olaryňky, olar hemme zady edip ýör. Gije-gündiz ogurlyk edip işleýär. Gije-gündiz eger Gurbanguly aktiwist bolan bolsa biz utardyk eýýäm. Gije-gündiz işleýär ogurlyk edip. Tirýek çekýär, haramlyk edýär, ogurlyk edýär, kezapçylyk edýär. Şuny bir baş durup üstünde ýa düzetseň, dogry ýola salsaň gije-gündiz işlär şol. Biziň halkymyz edenok şony. Biziň halkymyz gije-gündiz işleýär gulçulykda, gulçulykdan çykasy gelenok, onsoň geň görýär, aý Türkmenistan haçan düzelerkä? Hiç haçan. Amerika nirä seredýär, Ýewropa nirä seredýär, o nähili bütin dünýä jemgyýeti şu zatlary ýa gözüni ýumýar. A bütin dünýä jemgyýeti priçom? Seň döwlediň, seň ýurduň, seň prezidentiň, sen saýladyň, sen goýduň, sen milli lider saýladyň, sen goýduň, olar priçom? Olaň döwleti däl. Ýa, mysal üçin, Fransiýada bir zat düzetmeli bolsa, sen gidip şo ýerde zapastowka edeňok-a, olary gollaňok-a. A näme üçin o gelip seni gollamaly? Ýa Warşawada miting bolanda, sen gidip olary gollaňok-a. A näme üçin warşawalylar gelip seni gollamaly? Ýa Amerikada bir zat bolsa, amerikan halky çözýär-ä, sen gidip şo ýerde gollaňok-a olary. Ýa olara derek ýaňky söweş edeňok-a, Amerika azatlygy alanda, hany sen türkmen bolup gidip söweşip golladyňmy şolary? Ýok. A näme üçin olar gelip seni gollasyn? Ýa Ukraina häzir öz özbaşdaklygyny gorýar. Sen gidip goraňok-a ony. A näme üçin olar gelip seni goramaly? Nirä seredýär bütin dünýä jemgyýeti? Dogry seredýär. Öz öz özüňi oňraňokmy? Bir iki sany adamdan utulyp ýörmüň? Iki sany diktatordan. Halk bolup. Otur çüýre diýýär. Boldy. Ine şeýle ýagdaýlar. Bütün dünýäde şeýle. Bir goňşyň seni bagyşlaň bolýan haklaryňy alyp zat etse sen hiç zat diýmeseň ol beter eder-de. Bu şol iki sany haramzada da şeýle Serdar bilen Gurban. Hiç zat diýeňok, edeňok. Aglap wideo paýlaşýaň. Şondan geçeňok boldy. Aý olar hezil edýär. Aglasynlar, ölsünler diýýär. Ine Gurbanlyň aýdýan sözleri ölsünler diýýär. Ynanyň, öz ahranasyny, ýaňky ol kiçijik ol neme üçin, golf üçin watýuretler bolýar, kiçijik maşynjagazlar, elektriçeskiý. Şony sürüp, ahranasy ylgaýar. Sürýär, bulam gazy sürýär-de aýdýar, ejeň plan edeýin, näme ylgap bileňokmy diýip, şoňa diýýär. Öz ahranasy, şuny gije-gündiz gorýan adamy sylanok. Sizi näme üçin sylasyn? Aýdaň. Sesiň çykanok, hemme zada boýun alýaň, uwlaşyp aglaşyp ýörsüň. A näme üçin seni sylasyn? Sen näme, seň hümmediň ýog-a. Sen diýeňde bizem içinde şoň. Hümmedimiz ýog-a oň öňünde. Hiç zady aýdamzok, imsim gemirip ýörs. Aýdan zadyny ýuwdup ýörs. Biri arhitektor bolýar at gazanyp, ýuwdup ýörs o zatlary. Çykaryň makala gülüp, çykaryň wideo gülüp üstünden. Bütin dünýä ýaňky şony beýan ediň, bütin dünýä gülsün üstünden. Onsoň indiki gezek etmez. Reaksiýa beremzok. Elbetde bolýar. Ine. Şoň üçin oturyň, reaksiýa bermäň. Ol asman özi açylyp, ýokardanam Tramp düşüp, muňam gulugyndan tutup ýene asmana uçup gider diýip pikir etseňiz fantaziýa, siz fantaziýada ýaşaýaňyz. Ertekide ýaşaýaňyz. Realno ýaşap başlaň. Realno gazanyň. Realno prezident ediniň. Realno ýaşaň. Realno çagazyňyzy ediň. Realno döwletde ýaşaň. Döwlediňiz ýok-a siziň. Türkmenistan diýip barýaňyz, seni ýaňky samolýotdan düşenden seni talaýarlar. A döwlediň bormy? Sen bagyşla welin Belarussiýa barýaň seni talanoklar. Türkiýä barýaň talanoklar. Warşawa barýaň talanoklar. Amerika barýaň talanoklar. Türkmenistanda Sen pasportyň kontrolyny geçseň talaýarlar. Içine girseň mentler talaýar. Köçede ýöreseň talaýar. A haýsy döwletde seň seň döwlediň däl döwletde seni talanoklar. Seň myhmançylyga barýan döwletde saňa hormat goýýarlar. Öz döwlediňde hormat goýup talasalar, seň döwlediň bolýarmy şol bolanokmy? Aýtsana şony. Ýazyň kommentariýada. Indiki wideo seredeliň Muhammet aga. Muňa näme diýjek? Gahryman Arkadagymyz türkmen iline Gelen döwlet, myhman ataňdan ur ýaly paýhasly jümleleriň döredilendigini, Muň ýörişine serediň bul bul haramzadaň serediň. Öz öýündä däl, daş töweregindäkiler daşynda bul ýeke ýöremeli, ýokardan gaçan perişde ýaly. Üns beriň. Üns beriň şuňa. Arkadagymyz türkmen iline Gelen döwlet, myhman ataňdan ur ýaly paýhasly jümleleriň döredilendigini we Türkmenistanyň Bitaraplygynyň 30 ýyllygy mynasybetli guraljak dabaralara Birleşen Milletler Guramasyna agza ýurtlaryň döwlet we hökümet Öň Nyýazowyň elini ogşap ýören. Nyýazow planyň zadyňy ber diýse berip ýören adam. Indi ýeke özi ýöräp, hansyran bolup, bir bagyşlaň ony çmo biziň döwletimizi dolandyryp halkymyzy kül etdi. Baştutanlarynyň, wekilçilikli toparlaryň gatnaşmagynyň meýilleşdirilýändigini belledi. Şunda myhmanlaryň türkmen halkynyň milli däpleriniň esasynda garşylanmagyna, olara ýokary derejeli hyzmatlaryň hödürlenilmegine zerur üns berilmelidir. Şol bir wagtyň. Ine Muhammet aga, eger jemlesek, hormatly ildeşler, men size halkyň ýagdaýyny görkezdim. Dogan-garyndaşlaryň edýän bihepbeçiligini görkezdim, Gurbanguly bilen Serdaryň. Serdar fantaziýasyny işledip özüne at gazanan arhitektor adyny alýanyny görkezdim. Olam bir idiotizm. Iki, üçün, ikinji esasy idiotam ine gezip, han ýaly gezip, bir gerekmejek zatlary gurup, bu tarapda halk aglaýar. Milli lider bolup şolara seretmän gerekmejek zatlary gurup pul ogurlap ýör. Ine muňa näme diýjek Muhammet aga? Aýdyň hany, jemläli. Hawa, Myrat aga, sesiňi çykarmasaň, onsoň her kim öz bähbidi üçin etjek bolýar-da, onsoň özlerini hudaý sanýar. Bizde-de şo, biziň halkymyz sesini çykarmady. Orsýetiň kömegi bilen bütin dünýäde Türkmenistana bir zat diýjek bolsalar, şoňa garşy sanksiýa girjek bolsalar öňüne geçdiler. Orsýetiň kömegi bilen diplomatlarynyň, alymlarynyň kömegi bilen bütin oppozisiýany kontrol etdiler. Bular-da aňyrda arkaýyn ýurdy taladylar. Boldy änek rezultat hem şu. Biziň halkymyz sesini çykarmady. Bular-da baý ýurt näme üçin talamasynlar? Islendik adamam şeýle bolar. Şol üçin sekret nämeden ybarat? Biz ýurdumyzy halas etmeli. Biziň halkymyz aýaga galmaly. Biziň halkymyz indi özüni kösemeli, çagalaryny kösemeli. Geljekde öz çagalaryna me seň ýurduň diýip bir düzüw ýurdy miras goýup bilmeli. Şol üçin hem elimizden gelenini etmeli. Gorkyny ýüregimizden aýyrmaly. Biwejdan, binamys bolup ýaşamaly. Hä, bolany Myrat aga. Gaty dogry aýdýaň. Menem bir iki söz goşaýyn, şuň bilenem tamamlan Muhammet aga. Hormatly ildeşler, biz ine 5 ýyldan bäri çykyş edip gelýäs. Size düşündirip gelýäs. Biz siziň gözüňizi açamzok. Siz içinde gezip ýörsüňiz. Siz bizden köp görýäňiz. Ýöne biz siziň ünsüňizi çekýäs. Düzeliň ýurdumyzy. Boldy edeliň. Bul idiotlara tabşyrdyk psihbolnisa öwürdiler. Diňe türme däl. Türmäň içinde psihbolnisa ýasalýar. Men näme üçin türme diýýän? Çyk bileňoga. Hany çykjak bol pasportyňy alyp. Seň pasportyň ýöränok hiç ýerde. Hormat goýanoklar. Ýa seň prezidentiňe hormat goýanoklar. Seň milli lideriňe hormat goýanoklar. Hemmeler diýýär Demirgazyk Koreýa. Onsoň seň döwlediňe nähili hormat goýsunlar? Hormat dä, üstümizden gülýärler. Üstümizden gülýär. Üns beriň. 91-nji ýyldan şu güne çenli ýeke-täk çempionlar bar atletikada, MMA-da, futbolda ýeke-täk ýeke-täk adamlar bar. Gördüňizmi Özbegistanyň nemäni çempionatlary utup gelýär komandalary. Özbegistan jemgyýeti nähili ösýär. Içinde dzýudoistleram utýar, onsam utýar, birinji ýerler alýar. Olimpiadada medal alyp geldi. Biz ösemzok bizde ýok şo zatlar. Bolmazam. Diňe şondan kesgitläp bolýar Türkmenistan ösmeýänini. Türkmenistan çökýänini. Islän zadyňy alyp görseň, şu çüýrük tohum çüýretdi şony. Çüýretmedik zady ýok. Indi fundamentimiz galmady. Bular ýaly Türkmenistan maňa gerek däl. Size gerek däl. Geliň Türkmenistany elimize alalyň. Şul iki sany haramzadany gulagyndan tutup jenaza çekirip bütin dünýä görkezeliň biz şony et bildik diýip. Bütin dünýäň öňünde öz masgaraçylygymyzy ýuwalyň-da kimdigimizi görkezeliň. Türkmen halkyna. Şonuň üçin. Men mert oglanlara aýdýan, mert aýal-gyzlarymyza aýdýan, sizem bize gerek. Mert ýaşulularymyza aýdýan, sizem bize gerek. Mert çajyklara aýdýan, sizem bize gerek. Sebäbi şu döwlet siziňki. Biziňki. Bu döwlet Gurbanowyňky däl. Turalyň, şular gaçyp gidýär, how, arkasynda diýilýän zat ýok şulaň. Ahranadaky işleýänlere aýdýan, halk galanda derrew tutuň şuny, köşgüň öňüne akelip görkeziň. Adamlar, ine biz borjumyzy ýerine ýetirdik, biz size tutup berdik diýip tabşyryň halka. Görersiňiz halk nähili şular, şu gahrymanlary nähili garşy alýar, görersiňiz özüňiz. Şaýat bolarsyňyz. Şular ýaly zalyma hyzmat etmäň. Goramaň şuny. Şul adam nedostoýn siziň bilen gürleşmek. Hawa size şertler ýasady zat etdi. Täze döwledem ýasar size şertleri. Siz gaýdyp täze döwletde abraý alarsyňyz. Podgotowkaňyzy güýçlendirersiňiz. Statusyňyzy güýçlendirersiňiz. Bespredel etmersiňiz. Etmege geregi ýok bolar. Aýlygyňyz gowy bor. Şoň üçin geliň watandaşlar üýşüp düzeliň-ow. Menä Ine şul tik tokda ýa o ýerden bu ýerden wideo ugradýar seredýän gaharyma aglasym gelýär. Biz näme etdik bular ýaly şul iki sany samsygyň öňünde şul ýaly bizi kösär ýaly näme etdik biz? Onsoň oturyp pikir edýän biz hiç zat etmedik. Ine şondan edýär şol. Bir reaksiýa beren bolsak köçede bir polis saklanda ow näme saklaýaň? Aý ine karar çykdy dowernost boýunça sürüp bolanok aýalyň maşyny diýse kim çykardy şony? Konstitusiýany çykaryp maňlaýyny ýenilmeýäň. Haklar deňdir Türkmenistanda. Eger prezident maşyn sürüp bilýän bolsa menem sürüp bilmeli. Meň aýalymyňam haky deň, meňem hakym deň. Biz bir maşgala, biz bir maşgala bolup maşyn alýas. Ony bir maşgalaň adyndan oformit edip bolanok, ýa çagaňa, ýa aýalyňa, ýa birine edip bolýar. Kanun bozulanok bärde. Bular oturyp dwiženiýe gözleýär. Nähili edip halkdan pul alyp bolýar sebäbi bular 100 dollara ýaşap bilenok, ýaşap bolanogam. Oňa-da düşünýäs. Ýöne halk birçom. Gidiň ana Gurbangulyny talap ediň. Bize 100 million bir ýylymyza bermeseň biz ýaşap bilemzok. Işlejek gel, saňa hyzmat etjek gel. Hana. Ýo şo maşyny saklasynlar, şo maşyny saklasynlar boldy. Şonda dowernsam ýok men göni aýdaýyn. Saklaň Hiç adam ýok. Prawasam ýok. Saklasalar gutardy. Hawa. Ine şeýle. Şonuň üçin hormatly ildeşler geljek siziňki. Eger geljek gerekkä bolsa, binamys bolup geziberiň. Hiç hili problema ýok. Bizem göreşeris, göreşeris, ahyr goýarys. Eger-de binamys bolmasaňyz, öz maşgalaňyzy alada edýän bolsaňyz, hakykatdanam gulçulyk bilen däl, hakykatdan düzetjek bolsaňyz, onda düzetip bolýar. Ynanyň, şu ýalbaryp almaly bolsa, alyp görüldi. Türkiýede halkymyz üýşüp-üýşüp hatar bolup ýalbaryp, aýaga çöküp haýyş etdi. Hiç zat bolmady. Biziň Türkiýede bir topar graždanymyz öldi. Ejeleri aglap-aglap getirilmedi jesedini. Aglap-a alyp bolmaýar, ýalbaryp-a alyp bolmaýar. Geliň, indi öz halk güýjüni görkezip alyp göreliň. Biz alarys şuny. Eger biz 200 sany döwlet guran bolsak, bir döwledimizi özümiz gurnap bileris. Şonuň üçin bize Arkadaglar gerekkä, bize Alabaýly serdarlaram gerekkä, bize At at ýerinde, pişik pişik ýerinde, it it ýerinde, prezident prezident ýerinde, halk halk ýerinde bolmaly. Başga zatlar gerekkä bize. Ýa nädogrymy Muhammet aga? Dogry, dogry Myrat aga. Hoş sag boluň indiki Neme gerekkä Myrat aga? Dünýäde tejribe bar-a. Muňa akyl gerekkä. Diňe halk hiç kimi ogurlyk etdirtmeli. Şoňa degişli mehanizmleri işläp çykarmaly boldy ýurt ondan Boldy aňsat, aňsat. Häzir döwlet dolandyrmak Kyn we aňsat. Bir topar materiallar bar, bir topar ýa tejribeler bar. Kyn sebäbi işlemeli, dogry işlemeli. Ogurlyk etmän işlemeli. Ine şonusy kyn. Bolmasa düzetip bolýar islendik döwlet. Halkyň roly esasy. Halk rugsat bermeli üstünden izdiwaç etmäne. Türkmenistanda ýeke-täk organ bar, konstitusiýany ýöretmek üçin prezident däldigini gördüňiz dämi? Ýöredibilenok, özi bozýar. Diňe halkdyr. Muny men aýdamok, muny belli adamlar, belli syýasatçylar aýtdy. Her ýurtda ýeke-täk konstitusiýany yzarlap, şony ýola goýup ýaşatdyrýan konstitusiýany bir organ bar, iň ýokarky organ, olam halk. Biz halk bolup edemzok şony. Biz gaçýas rolumyzdan, biz jogapkärçilikden gaçýas. Näme üçin biziň haklarymyz bolsun? Näme üçin Türkmenistan düzelsin? Näme üçin gulçulygymyz ýatsyn? Hiç wagtam ýatmaýar. Hoş sag boluň, indiki gepleşiklere çenli. Hoş sag bol, Borne. Sag bol Muhammet aga.